Bu toprakda köp asırlaryň dowamyna türkü halklaryň aňyetiniň ösüşini keskitlen Orkuda tawy goýrogly kahramançylyk şadet salar döräpdir. Beýik akyllar magtumul pragy we milli edebiyatymyzyň beýleki nusxawy şahyrlary ajaýyp eserler döredipdirler. Türkmen halkynyň milli lideri, kahraman arkadamyz Gurbanguly Berdimuhammedow. Tarihi çeşmelere göre kitabı diýdim Gorkut Şadestanyň ilkinji boýlarynyň takmynan 6-njy 7-nji asyrlarda, ýagny mundan 1500 ýyl töweregi öň Orta Aziýada ýaşan Oğuz türkmenleriniň arasyny dörenligini we kim-kimniň üstüniň ýetirilenligini alamlar tasdikleýärler. Bu ajaýyp Şadestanyna gadymy Oğuz türkmenleriniň irki döwür jemgyýetçilik syýasy guruluşy, ynanç itiqatlary, däp desturlary, ruhy ahwallary çeper beýanyny tapýar. Depeti beýik biziň daglarymyz bolar. O daglarymyzda baglarymyz bolar. Göwsü gözel kuwa daglara günnegen çagda, ak ile ırsgal eçilen çagda, Bayandyr Han ýylla bir gedek toýu tutup, hemme Oğuz beglerini mihman alardy. Soňra özü mihman bolup olaryň üstlerini barardy. Ine şeýle güllüň birine Bayandyr Han ýoly düşen çagy ýagur saparlary ejad edip öz hallarynyň Bayandyr Han bilen görüşmek isleýänini aýdýarlar. Bayandyr Han bu duşa garşy bolmaýar. Bu dünýä gowgadyr, bir galmagaldyr. Kimi bir haberdir, kim alha aldyr. Men marada haňa çaparlarym aýdan bolsalar gerek. O aýtdylar, şoňçynam häzir sen men alymda oturýarsyň. Men siziň kimdiňizi bilýän. Biziň öýçlüligimize garamazdan siz bizi hoş niýetli garşylaňyz. Biz bunu unutmarys Han ağa. Yeri habaryňyzy aýdyň. Gurlaň da. Biziň hanymyz siziň bilen özara bähbitli gatnaşyklar ýola goýmasdy. Men siziň hanyňyza beletdirin. Han gönläňde näme geleniniňi aýdyň. Taňrym maňa 3 ogul berdi. Gyzyl gaýaň eteginde bolan töweşde sen domurly atly pählwanyň men ulu oglumyň boýnuny syrtmak atyp maskaralap öldürdi. Jeňe giren her bir pählwan ýekmek töweşde öz başarnyny görkezmek isleýändir. Başalyp ganyny ökmek häzir adaty bir zada uruldy. Bularlyň merdimli töweşlerde kimiň beý gelip, kimiň pete düşýän bilip bolmaz. Maňa garamazdan töweş meýdanyna ajalyna kaýyl bolup, özüni töweşde görkezjek bolýanyň sany artýar. Gamyslyň etegindäki bolan başa-baş töweşde ýene-de teň şol domurly atly batyryň men ikinji oglumyň ganyna gal. Sen bu zatlary näme üçin maňa aýdýaň? Ýa-da menem saňa öz ýaraly ýerlerimi aýdyp zeýrenmeňmi isleýänmi? Ýok, sen meni eşitmeňi isleýän. Onna gönlede aýt, menden saňa näme gerek? Hanymyzyň körpogly Han Matyr agalarynyň aryny almak üçin şu ýere gelýär. O siziň şu däl omrulyňyz bilen döwüş gurmasdy. Siz onu hanyňyzyň 3-nji oğlunyň läşinem özüňiz bilen alyp gitmeli bolsaňyz. Han Matyr men bar umydym. Oň ölümi bilen men neberämiň soňu geler. Sen bu jeňiz hakly. Men oglumy ölümden gutar. Sen näme üçin muny özüň etmeýän? Hanymyzyň ogluny jelep oň pikirini ütkedipdirler. Onun özünden maşy hiç kim dinlemeýär. Bize siziň kömegiňiz gerek. Onsoň biziň aramyzdaky gatma garşylyklaryň aýryljakdygyna biziň hanymyz sizi inanrasy gelýär. Häzir biziň daşymyz nägile fitneçilerden doly, uluň bokurdugyny berk tutup gylyjyň astyna saklamamyz gerek. Neberämiň bagty hem awadanlygy üçin men hemme zady taýynlaryn. Inni gojollum, oglum ölse, olar ayaga galarlar. Onsoň öz aramyzda uly gyrgynçylyk başlanar. Eger topolaň tursa, bu ýerlere de ýetmän galmaz. Ýazgypdan gaçyp gutulup bolmaz. Men uly höwes bilen siziň geleriňize garaşaryn. Men saňa
Durnuklu adamsyň öýtdüm. Gepiň düzlek Gurlahan. Domrun Sen nerede? tawuk gedip Bilmedim. geleniň bilen Baron tap. aramyzda bolan gany saklyşyklary undaýmalymy? Hawa, men unutmak üçin geldim. Senem unut. Sen bu ýere diňe öz bäkwidiň arap gelenligin görnüp dur. Ýyle gülük bolmakdan gorkan okmy? Han ağa, siziň niýetiňiň başgadygyny biz görýäs. Siz Han Batyr domurla daladyp, bizi maskaralamak isleýäňiz. Şeýdibem siz biziň üstümizden güljek bolýaňyz. Han bolly. Besedin. Görýän welin özüňiň kimligini onudan morly. Beýle dawaly gurruna başlamadan öňürti, belki de Domrul Batyryň pikirini bilseňiz bolmaýarmy? Dädem Gorkut. Sen nämeler diýip durdyň? Oýlanşma bolsa, onda tüýs gerek. Domurluň ýeňişleri men leşkerlenmiň töweşçän ruhuny göterýär. Ganymyň özüni bolsa, ikes tartdyrar. Bu ýetki olara täze söwüş gurmagy itergi berer. Ganyň 3-nji oglunyň ölümi boş geçmez. Gahar gadaby meni özümizi şeytany oýnatmaly. Belki de ähli zatlar öz uğruny goýbersek, o bolmazmy? Näme? Ýene gan nökmelimi. Manyň kime wagitleri bar? Ýagdaýyň görýte gornalanlygy görnüp durar. Ýogsa Şir Şemsettin Han ulu boynu kiçeldip sen kapyňdan gelmez ahyry. Bu gan döküşükli söwüşlerden ýaňa enelerimiziň göz ýaşlary kepen. Ola dogry. Soňky Domrul Batyryň bolsun. Domrul bilen bagdala danyma galdyr. Ömrüň uzak bolsun. Men aýtjagymy aýtdym. Galan zatlar size bagly. Sen hanjarlaň maňa ýaraya görkezeniň gowurly. Domrul, sen onu öldürecek mi? Näçek? Ya da maýyp edip taşlajak mı? Ola asker men meň üstüme geldi. Innan ýozlarymyň bolmaýa. Ola agalarynyň aryny almak üçin gelipdir. Eşitdim. Getirerin puşmana. Goý sarılıp solsun. Han dädemiz bilse oňlamaz. Gowty gahar gadabyň jeňe goý. Men oň dersine saman nıkarın. Domrul. Seni Han näde çagyrýar? Häzir barýan. Men bulan hemmetini alýan. Domrul. Film Gorkut Ata eposyny Döwhü Gojagly däl Domrul boyu bölümi esasyny alındy. Hatar hatar ağöylü, tevli tevli şabat atlı, bolluğum atlı, ehli yığdar kazı, küllü oğul ýylnyň diýregi, Han nädemiz. Rawi. Häzir sen namalaň hemmesi Domrul barada bolmaly. Sen ol gerseň waspyny başardyňdan ýyle etirjek bol. Bolýa Han nädem. Edil aýdyşyň ýaly ederim. Assalamu alaykum Han näde? Çagyrypsyňyz. Wa aleykum assalam, gel bakaly. Hayt. Menden dilejek zadyň bolsa sora. Agöýler gerekmi? Altyn kümüşler gerekmi? Ya şabat atlar gerekmi? Näme isteseň bereýin? Taňry ýalkyny Han näde? Maňa iştat gerek däl. Men ýene de özüm bilen jeň urubiljek menden däl, menden güýçli pähliwanlaryň gözlegine çykatym gelýär. Görmüň tapýan geplerini. Akla sığjak zatmydyr? Qara nefsime uýan nide gutor da. Hawa. Men gara nefsimiň gözünden urmasam, islegimden ganmajagym bilýän. Ajalyny howlugyan ýerler saňa. Men ölümden gorkmaýan. Onsoň meni hiç kim tanamajak bolsa, men köp ýaşap näme deýin? Her zadyň çeni ýaşy. Näme sessin sen goşulma diýeliň märi. Bu halis başına gidipdir. Dertahan maňa sen gursaň üstüne köpür gurup geçenden töle galýamşyň diýip aýtdy. Şo dogrymy?
Dertahan hem işime qaharlı. O men göz astından salmaya. Tüket! Sen yine de ögüken'e başladın mı? Hettin bilip görlü. Kim bilen urlaşyanı unutma. Han adam ne misledin sonra dedi. Menim öz islegimi aytdım. Yine. Nemmerlik etmeyeceğine öz baştak jen vurmacağın arada da ait. Bidi Dertahan'ın alplar içinde layıp atırası gelýäni hemmemide görünüp durandır. Şoň üçin maňa hiç zat gerek däl. Bu näme etdiň boldy Dertahan? Sen domurlu atyryň ýeňişlerini gutlamagy derek, gaýta oň kesene gidýär. Bu oluşuna bolmaýa. Günemetun han näde? Men gideyin. Gılýarlar sag bolsa bulan berer. Düýeler botlasa enen berer. Taňrym size menden ýegrak kan beren bolsa belki bu goh kalmaganlar bolmazdy. Bu ne gep boldy Bayandar han? Siziň ýaly ýeg hany taňry bede bermez. Beräýse de siziň ornuňyzy tutmaz. Däde Morkut. Allah Taala seni bide köp görmesin. Indi bolsa meni ýekaga alryň. Hanymyzyň ýeka galasy gelýär. Ötäý delin. Ey Tanrım, men seni bir yerlerde yeke kaldırıp näzik gideyin. Bakanımın cümmüşünde biz näme işläp ýör? Men sen arkaýlygyňa hayran galýan. Aho, sen näme üçin jeňe taýýarlyk görüňi? Ya sen ölmek üçin geldiňmi bir yerlere? O jiň barada pikir etmeýär. Lalat! Inni senem dil açıp başladyňmy? Men häzir şoň näme işläp ýörenini bir bilsedim. Sen näme gurrun edýän? Men domrul barada oýlanýan. Domrul barada? Sen bolşyň bilen jene girip bilmersiň. Özüňi el al. Domrulun ağalan möllürşi men hiç ýadymdan çykmaýa. Hey! Görýän bolsaň aklyň adyş berýär. Men bugün ýydymı dolanarym. Garawyny biýil baglama. On belasynyň badygyny daşyndan bilip bolýar. Gel senem aýt. Olar daşynda duzak gurmasalar ýaşydyr. Olardan äge bolmaly. Bir-biriňizi ýamanlap başladyňyzmy? Uğraň şu ýerden. Ýör gideli. Häziriň özüne ýola düşmesek bolmaýar. Hey, garawyny! Näme äglendiň? Sana domrun näme diýen gör gaýtdymydylarmy? Bu joýun sana gyssan niýe? Seni sap bol. Ýene düşäými? Hey, Selim! Getir laýdalary. Näme garaşdyrýar? Barýar daga, barýar. Dertahan ýigitliň taýlygyny görjek diýipdir. Olar biz jeňe taýýarlamasak bolmaýar. Näme boldy?
Hoşoyun qarıwına geldi. İşi tutturuydiyen. Dindin baktı geçti. Çağırayın mı? Oydu inzini alsın. Menem häzir barýan. Barjak bolsaňyz, takçylara moý berýinmi? Oyalaram dinzini alsın. Fedem gidin. Oň ýanyna bolun. Menem häzir barýan. Onda biz yerimizde bol. Bolýa. Hani, Han Matır nerede? Han Matır sana dinzini almak tapşyrdy. Bor, men oğlundan ýanyna bolur. Bolýa. Oo. İyi, canın alıp barya. Ay berekellah. Hani bir dağıtık görölüm. Domrul, haklan. Oğlanlara hiç sat bolmandı. Men şu mahal başın alıbilýän. Befet, eşitdiýän mi? Ýöne seni özüme münasip görmeýän. Ağalyň ölümini ady gördüňmi? Ýygyňa dolan. Inni gözüme görünme. Ýogsa geçirimlik bolmaz. Han Matır oğlum, men ähli zatdan habarly. Kimdir berseň janyňa kast edipdir. Bu nähil beýle bolýar. Ala detme ata. Men ähli zatın halasını taparım. Sen aladan menki bolsun. Näme üçin özüňi menden gyraklaýan? Ata, men köp oýlan. Bu jende sana münasip ogul bolýan maňa. Sen nämeler diýip dursun? Ellem titreýär. Sen bu ýagdaýda jeňe girip bilmerdin. Biz häziriň özünde ýydymyza dolanýar. Men onu gördüm. Kimi gördün? Domrul gördüm. O gurrum sokdalım. Ağlamın kanına galan kanxor. Duydansız gelip men üstüm massay. Hani köşeş oğlum, özüňi el al. Näme üçin baýanlar han? Näme üçin çağırdy? Näme boldy? Ol söz berdi. Bayanlar hanım gıdatlardan habari yok. Maskarasının öňüne alma. Yokmuş. Sen onu nereden? Näme etmeli? Hizmata taýin. Domrulu yok et. Hiç kime ananar ýaly bolmady. Ýöne it tuş duymasın. Seň tentekliňizden ýaňa men halis boldum. Qırgınçylyk başlanar. Ýagylary. Belken maňa geregem şudur. Bolýa. Aydylan ötürmän ýygyňa dolanaýma. Aýdyşyň ýaly ederim. Oğluma bir zat bolaýsa baryňyň janyňy da alır. Bu näme tunxanaga? Bar zat gözü bilen gaşyň arasynda boldy. Temmol. Hanaga ruhsat et. Getirin pişmana. Lalaç. Men taňa oğlumyň annym. Sen nirde boldun? Hana. Senem temmol. Şuarlygy ellen bermedik bolsaňyz, oğlum suwuna düşmezdi. Men oğlumy kime ananypdyryn? Kime? Eger oğluma bir zat bolaýsa, ilki teň başyňa alarym. O meni güýçli urgusy bilen ýere ýazdy. Soň döşüme ayağı bilen masyp. Ýygyňa dolan. Ýogsa başyňy alyryn diýdi. Inni bu dertten maňa gutulma ýok. Kim kimin başyny alýan entek biz görýär. Lalaç. Atam. O meni öldürüp bilýärdi. Ýöne öldürmedi. Ölün bolsam gowwardy. Hawa. Ölün bolsam gowwardy. İçi gara galmaş. Yüzü gara boldum men. Men oňa bilen hökman. Jeňe çykar. Jeňe çykjak. Sen näme öljekmi? Gerek bolsa ölürüm.
Yanaşma, gidiverin. Esselamu aleyküm dedim ol. Aleykümselam. Domurluğu hal yaxşımı. Men seni göreyim deyip gördüm oğlum. Gül çiçek, sen buyurdu neymişliyen? Domurluğuna öye vermeyecek yani. Hani kıymet bir qıraç çekileydi. Hani beylik durma ayıp gora. Eğerine gözüküp qaraşyanın bilseler iyil gün nämet yer. Hani yür gideli. Yür. Bilmedim de. Herkesse ulumsuluk bağdır. Yönü doğru etmeliler. Allah Taala'nın emri bilen yağşam yamanam bir durkunlu durmaya. Günü gelen ajallan Allah'ın özü korusun. Her kim eden etmiş için cezasını çekmeliler. Aç görsem doyurdum. Yalanaçı don attım. Yil günüme yaxşı dilekler ettim. Derse han olsa, menne yamanlıktan başka da adı görmeye. Derse hanın sana yamanlığı yoktur. O seni korumak için şeydi yani. Şeylemek ha. Soğukkanlı ol. Öykü kenetme. Doğru ediyanlık dedim Korkut. Bu kakavaşlığın sen üçün katı kopulur. Men hem işi özümün jengde aldı uyan. O men kanımda var olsa gerek. Tez bir Tanrı'nın söyün mennesi. Diyen aydanыңız bolup durandır. Mağa nämeler karışya? Hey men marada bir zatlar aydı bilersiňiz mi? Sen Oğuz elinin hallar hany, payanlar hany hizmet et. On aydaları bilen mal. Atam, siz meni yanınızda çağırıp bar aytsaňyzam sumy. Domurluğu göğünün keng tut. Basım sen han oğlu bilen jaňa girmeli borsun. Dursana ho. Rahatlan hani. O goppam gäwri men jengde aman taptırman. Men onu diýerligini yere gömerin. Dälini ayak ýola getirýändir. Häzir şu adam bilen depäňe bererin bolyn. Görersiň, hemme zat alaýaz bolar. Sen han oğluna rehimli borsun. Geçirimlilik edip adalatın kapısını açar. Bilsen bir erden bitirecek işidir. Son üçünün ben sana bir prim etmesen olmaya. Yönesen, yokuş görmegin. Bu sana bəxfide olur. Men sizin mağa gurjak bolan pirmiňizi aňlatym ele atam. Eger muny peýdaly görseňiz, urun atam. Bismillah. Meh. Yeri. Bir zat aňşyrýarmy? Sizin bu boluşuňyz gülki bolup görünýär. Gülki bolsa, hani ýene bir gezek. Meh. Uratam. Ey Tanrym. Domurluğu oğlumyň köňlüni haraplayan bet netlerden azad eyle. Domrul, oğlum. Durma oğlum. Ayağın kudreti zordur. Seni adır Tanrı'nın dergahına varardın. Bolcağı bolmacağı görürsün. Ey Tanrı'yım, domurluğu ödün medet ver. Dedim Korkut. Sen zor çıktın. Görüyor musun? Dayağın gücü var eken. Ey Tanrı'yım. Domurluğu yalka var Tanrı'yım. Sen bunu özün bilmedi yal näme ettin? Etmeli borcumu yerine getirdim. İnnol kısmet taqatını görür. Bunun ölüdüğü diýirdiği belli dere. İki dünýäň arasynda galan ýaly. Hemmemiz Allah Taala'nın penatyna adamlardır. Anyda bakyda, o bizim hakayamızdır. Bet bagty bagtýar edýän, ýeke tak Tanrıň özüdür. Domurluğum öz maňlaýyna gelenini özü görüp berdi. Bize habar taqada amal etmek kaldy. Beyhuşluk.
Hanım. Ne? Hanım. Domrulbek. Ahır sana dostuk. Seni gözlemedik yermedi kalmadı Domrulbek. Bu köprüden hiç kim geçmedi. Bir karı koca geçecek yalak etti. Olam ökçeğini götürüp kaçta oturuverdi. O kaçtı. Domrulbek. Sana ne emorlu? Sana ne emorlu? Domrulbek. Köprünün qoğruğunu güýşendireriz Domrulbek. Hemmeleri köprüden geçer yal ederiz. Biz köprünün qoğruğunu Hasan Berk deriz. Häzir madam koydum. Gurçaýyňysyny. Köpüri gurmak näme gerek boldy? Begim onu özüň gowy bilmeli. Bizdiňe sen aýdanyň bilen bolýas. Hiç zat ýadyma düşenok. Hey tevilki aýrılýan. Bolsun ne? Ýeri. Sen kim morsun? Domrulbek. Brawy. O namaýdy ýa. Rawy. Rawy bolsaň sen men marada näme aýdyp bilersiň? Sen marada men näme aýsam ham? Sen näme aýtsaňy bilen oga? Biler ýan ediň. Ay, Domrulbek, öldürme beni. Näme tanamadyň mı? Ahaw, edýäňiz näme? Bes ediň. Oy görün goşany. Korkut däde. Ömrüňiz ok bolsun. Geleniň goňulaydy. Ýoksa meni gömürü tak öldürýärdi. Ýoş bol, dem bol. Inni käbirdatlar ýadyma düşýär. Ýoş bolun. Eşitýäňizmi? Şu tarapdan ses eşdilýär. Kıyas. Näme? Uzakdan kerwan görünýär begim. Olary köprüden geçirsek gowardy. Şu tarafa baralyk. Gel azman başa bela gelmezmiş. Ahaw, halaýyk. Domrul ben siz bilen gürleşmek isleýär. Haw! Eşitýäňizmi? Görýän goli siz bu töwerň adamlary däl öýdýän. Ýogsa siz men köprüýümden beýdip aýlanyp geçmediňiz. Ahaw, näme ördüýip durdyň sen? Näme üçin biz köprüň deňinde goş ýadyrma dälmiz? Näme oldy? Egilikmi? Hani kıyas. Tez södlü. Ahaw, halaýyk. Domrulbek bu köprüň üstünden geçenlerden 30 pul alýanlar. Oň ýaly bolsa biz aýlanyp geçäýer. Köprüden aýlanyp geçenlerden Domrulbek ura 40 pul alýanlar. Bu zatlar sana näme gerek boldy? Domrulbek özünden bir däli, äre duşa gelýär. Ana şoň şinem ol hemmeleri sürünüp, şeýle är kişi bilen söwüş meýdanyny döwşe gelýär. Ana araňyzda şeýle däljeňiz bar bolsa çykdyn orta. O diýen pelwallaryň tapsawar. Bizim pelwallarymyzyň genide çelli söwüşde askyn gelen ýerleri ýokdur. Sen şeytany özüň oýnatma. Hana aýryl ýolumyzdan. Men aýtjagym aýtdym. Köprüden geçin. Ey, Anset, ulam. Barın gözünü gör, közüň şoň. Aklynızda aýlanyň, jeň gurma. Araýynmy? Ýok, goşulma. Goşulma. Köprüden geçin. Barly, bez ediň söwüşmäňizi. Biz siziň diýen puluňyzy bereriz. Köprüden geçmeli. Köprüden geçin. Hemmeler köprüden geçmeli. Hemmeler köprüden geçmeli. Köprüden geçin. Köprüden geçin. Ho! Domrulun köprüsünden teňme tölep geçmeli.
geçmedikler yanıp köymeli, tenne tölep geçmeli. Hak! Örtönükler köymeli, tenne tölep geçmeli. Hak! Näme beliyordun qaraklapsın? Ha, Domurulbek toya gelenler. Hoş gördük. Görýän welin Domurulbegin toya barma niyeti yok gal. Bu kimin toyu? He, toydan habarın yok da onun sen. Doyduk katın qoňşu waqydyň çykarýa. Ýöne bu toy bilen ärleň hedili ýokla. Erler qoňşu waqy berilýänini qahar edýärler. Siz aýdyň. Ajal näme? Onu näme üçin soraýan? Ajal hemişe öz ýanyndadyr. Sen oğul näçe zanlary ajalyň elini tapşyrdyň. Innem ajalyň nämedigini soraýanmy? Men ýeňteden ok atmadym. Howa. Jeňdi her kim öz başarynyny görkezýär. Howa, eşitdimizmi? Her kim özüne jogap bermeli. Allah Taala bizim günahlarymyzy geçsin de. Doğru aýdýan. Ajal gelse, ýaşyň garryň saýgarmaz. Bugün gelýägede, Bravo. Bolşun näli. Bolly betediň. Tebiller kakılsın, göğün açalyň. Howa, tebiller kakılsın. Göğün açalyň. Domurulbek saatlyk kuýdaýar. Berekella diwan. Ot ýakalyň, ot ýakalyň. Domurulbek saatlyk kuýdaýar. Oyna. Seret Gülçeçe, domburlam şu yerde. Vay, Seret hapma. Durun! Durun! O yerde hatırlar var ya Allah. Gülçeçegim, sen bana şunu ayt. Owan hatırlaryny ýygyna tirkäp sen bu ýere näme üçin geldin? Näme üçin gelendir öýtýän? Gülçeçek gelin, seni görmek üçin geldi. Men ýyllap öýgary bermesem-de sen men ýygyma düşeniň ýadymy şunu. Bu näme etdiň boldy? Bir ýeke garlarym. Ýeke garlaryň diýen. Gürle. Begim, çynmy ýalanmy bilmedim. Owada gep ba. Sen bir göç geçen owan toddurup, adamlaryny gyrgyna beren gaýdýarlar. Çynmy şol? Ol adamlar öz islegine görä bu ýerde garlalar. Onda näme üçin olar? Ýaz tutýarlar, ahyny ala çekýärler. Göreň okmy iştilip durat etleri. Kim ahyny ala çekýär? Sen nämeler diýip dursun? Men bu ýerde ses eşdemok. Men häzir ulawa baryp näme bolýany bilip gaýdaryn. Sen bolsa öýe dolan. Yigitler. Yür. Yür balam, yür. Gülçeçek gidelim. Geçen ova var ya. O yerde näme bolýanyny bilip gaýdaly. Näme gowy? Näme üçin aglaşýaňar? Hem bolly. Gowy bildiňiz. Betedim. Ýetýänimiz näme? Näme bolly? Olun gürle. Bizim bir ýaşy ýigitimiz bardy. Mertçil şu dünýeden ötdi. Eýgilik midir? Biz şoň ýasyny tutup aglaşýas. Ýaşy ýigitimiz ýok. Hanay sen bolay. Kim oň janyny? İsrail oň janyny. Domurulbeg. Hanal, İsrail nerede? Ey to. İsrail görkezin. Gaýdyp ýaşy ýigitlemediň janyny alma diýäli. Söwüş gurjak. Towet, Domurulbeg. Aýdýanyň näme? Onu ödüm gatowulýan. Görkezin şu İsraili. Emmäňiz aýdýan. Maňa şu İsrail görkezin.
Men oň bilen güýçli alşrak. Häzir siziň baryňyzy paçak başyna çagyrýan. Men bilen gidersiňiz. Görüň. Hadi evlenme. Değerim bitti. Dur, ne sözler? At yemeyen ağacı otların bitenden bitmediği, adam içmeyen ağacı suların sızandan sızmadığı, atı inen siylamayan, ona hormat koymayan oğlum doğanın doğmanıyı. Kara kıyma gözlem, o kalmış. Onu kücesünüceğin özün almış. Tangır veren tatlı canım seyranlamış. Ünlü tutar bollun ahi. Ne hayvatlı koca sen. Kapçılar seni görmedi. Çavuşlar seni duymadı. Men görür özüm görmez oldu. Men canım coşa geldi. Altın kasem elimden kaçtı. Ağzımın içi buz gibi oldu. Sümüklerim toz gibi oldu. Kim olar sen? Kim sen? Ey değerli domra. Sen Ezrail eline düşse onu öldürüp yaxşı yigitlen canını onun elinden kurtarar mıydın? Yine men sen canını almağa geldim. Canını verer mi? Ya men bilen sen eder mi? Ey Tanrıyım, bu ne hemen alameti? Demek ağlı-kanatlı Ezrail sen mi? Ova men. Sen bana canını verer mi? Ya da men bilen sen eder mi? Oğlum beni. Karı düşman dost olmaz. Ha! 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 Yeri domur ol. Şimdi ne edersin? Şu yaxşı yigitden canını alayanım sen mi? Ova men. Allah! Durun! Domrul bey, bu ne bolus? Sana ne emollu? Yoş olun. Men Ezrail gördüm. O kuş olup uçup gitti. Dayan! Men onun yiğidinden yetecek. Onun yiğitleri kıstan alayım. O gözden yitip var yara. Biz onu yitirdik. Bu ömürlükte onu tapıp olmasa gerek. Domrul! Domrul! Neredesin? Bu ne mi? Ey Tanrı! Bunlar nereden çıktı? Durun! Durun diyeyim ben size! Saklanın! Oğlan şeysin! Oğullar geliyor! Oğlan şeysin! Oğullar geliyor! Yine tarihlik görün! Yine tarihlik görün! Sen hemen saklanyan. Yavı! İzrail'in izinden!
Bunlar hemen ediyor. Hakkım ya bir var. Men onun ne ameliyatının bardığını bilýär. O jengde töweşer ýaly ödüne manatyp taý gördü. Nädemiz men sen ýanyny guratdy. O sen belli bir netijelerine garaşýar. Nädem okul. Bize kıskanmak gerek. Oňalada ne diýen? Kıstagym özüm bilen. Domurly özüne getir. Birden helak bolgaýsa ne edersin? Onu Allah gorar. Ey Tanrym, gur saýlara suw saldym. Gara dolu derwişlere nedir verdim. Ýanyma ýyle baktygymda goňşymy ey baktym. Ümidini osanyny aşydyrdım. Aş görsem doýurdum, donsuz görsem don attım. İl günüme ýaxşy dilegler etdim. Häzir bolsa domurul begin üstüne kökönek boluvertene. Tanrym, domurul begin halından habar diýil maňa. Oho! Korkut koca! Mizan eýen geçti. Hadan bolsa alnymda. Bu zatları görmez bolun mu? Korkut koca! Sana näme boldy? Näme üçin domurly özüne getirmeýän? Bol özüne getir. Hadandan öwsýän gazaply ýerler betbagtlyk getirýär. Eger ol häzir özüne gelse, helak bolmak ahmal. Peýdasy perişteden aşna döw ýaşlypdyrlar. Egerde sen onu häziriň özünde oýandyrmasaň, men özüm bir aladyny taparyn. Ol özüne gelip eýem turan ýaly. O hengi ukuda. Bunu häzir ukudan açyp bolmaz. Açyp bolmaz? Men bayanyrhany näme diýerin? Hani biraz tagapyl edeli. Bu näme? Ýagdaýy göre gelýän. Huwatir eder zat ýok. Birden han nädemiz domurly köwüş meýdanyna çagyrsa, şonda näme bolar? Domurly begi bir ýagdaýda töweşe goý berip bolmaz. Hanyň ogly ölse, ulu gyrgynçylyk başlar. Bet gumanlyk hatardatdyr. Sır saklamak onun emeterdir. Oýlan dädem Morkut. Han nädemiz senden belli bir jogaby garaşýar. Habarly bolalym. Gize bilen günüdiň deňleşen pursatyny. Ýygynyň we hadanyň täsirinden başgada huwatir eder güýç bardyr. O näme diýdiň boldy? Sen näme görýän bolsaň bize de ýetir. Sözle Korkut koca, sözle. Indi meni geň alyp biljek ýekece de tapylmaz. Aýtmagy dilim barmy? Näme boldy? Oňsy sen bir iki çaq galdyr. Ýene sır saklaýarmy? Tanrynyň emrine gaýyl bolup tawr taqada orun berelim. Oy ýene sen diýenim bolsun. Oýlan goja, oýlan. Maňa sen kalmyňda gopýan haratada düşünmek kyn bolýar. Men häzir giderin. Ýöni ýene geler. Ana şonu men senden anyk jogap eşitmesem bolmaýar. Bayanyrhan ikinizden anyk jogaby garaşýar. Men oňa näme diýmeli, näme aýtmaly? Bu näme sesi diýen? Ay, ot götürün. Bu näme sesi? Bismillah. Dur. Dur canavar nire var ya? Dur diyen. Tanrım. Sen hemmelerden belensin.
Eger men canım almakçı bolsoň, özüň al. Men canım Edrail alırtma. Ey Tanrym! Özüň al, Tanrym! Edrail alırtma. Yalvarýan alırtma. Özüň al. Ey Tanrym! Özüň al. Edrail alırtma. Allah Taala sen kedin eşdi domurun ver. Sen zan yerine zan tapmaly. Şonda sen zanyň azat bolar. Men zan yerine zan nerden tapaýyn? Onna zanyňdan umydyňy üzmeli bolsun. Yok handurlu. Men garra tam bilen garrenimma. Bile şolaň ýanyna gideriz. Belki ikisinden biri maňa janyny berer. Arş tanyp bolsun. Kurs tanyp bolsun. Yer tanyp bolsun. Gök tanyp bolsun. Kadir Tanrı tanyp bolsun. Men janym sen janyňa gurban bolsun. Atam. Edil janym atam. Eşder bolsaň şeýle bir waka boldy. Köpür söz sözledim. Bu sözlem Tanrı'a yaraman İsrail'e buyruk berdi. İsrail uçup gelip karnıma batıp atam harladıp canım alır oldu. Menin senin can dilermen atam can yerine can mertin men alat bolyan. Sen men üçün öz canın kurban edermin. Ya değerli domurul oğlum deyip ağlarmın sen. Ne dersin atam? Ne dersin? Ay oğul can oğul. Canımın parası oğul. Doğduğunda 9 buğa öldürdüğüm oğul. Tüyünü altından boğun ağıyımın kavsası oğul. Men canımı kıyabilmen. Men üçün dünya şirin. Can süyücü kıyabilmen canımı. Can oğul. Sen bunu doğru bil. Domrul oğlum. Uç. Enacan, canenim. Domru. Bilerim sen neler oldu. Gökyüzünde ağır kanatlı İsrail uçup geldi. Canım soradı Enacan. Atamın yanına varıp can soradım. Canını vermedi. Ne abi? Ene, canın verir mi sen? Ne abi? Yoksa saçını yolup yüzünü yırtıp oğul değerli domrul deyip ağlar mı sen? Vay domrulcan, sen ne bilir deyip durdun. Vah dokudaydar karnımda götürenim oğul. Bağlacığım domrulcan, dolap ağ tüyüdümü emdirdim oğul. Vah yaman yere varmıştın can oğul. Dünya şirin, can yedi, canımı verebilmeyen can oğul. Gülemet bağlan, gülemet domrulcan. Domrul, atan yanına vardın, can vermedi. Enin yanına vardın, can vermedi. İnni kimden can yerine can sorar sen? Domrul, sen menden kaçıp kutuluvermersin. Senin canın olsa bir naman kaldırman. Canım alma İsrail! Medet! Ey Tanrım!
Domrul, sen näme? Onu men nüreýtdim. Tanrım! Sen bana pürüyü söver, ey Tanrım! Bana çağalarımı görmäge yine de bir tapar pursat ber. Ondan men canım alay. Anar şunu. Mene mädir baryan. Durmada hol telerin aşağına yadıver. Taci. Taci. Oy tovo. Kolay gel. Gel Taci. Domrul. Kolay rahma gel Taci. Sana ne molu Domrul? Bar Gülçeçe çağır. Bolya. Hazır çağır yan. İyi Tanrım. İyi Tanrım, ne de uçarlı sana? Kimden de beri etti? Hani ödüne gelsene, Domrul. Altın tahtımın iyisi, kara ödümün göreci. Köngül verip söyünüm. Ne molya sana? Garip başın kova kaldı. Teliyi çağırayım mı? Gidip yıka kalır bizi. Gülçeçeğim. Domrul, ne molla sana? Gök birine ağırganatlı İsrail gelip bağrıma batıp canım alarman var. Allah Teala'nın emri bilen can yerine can takdirdi. Atamdan can dilep bardım, vermedi. Domrul. Enemdenim can dilep bardım, vermedi. Dünya sırrın canın suyucu deydiler. Gülçeçeğim. Domrul. Gülçeçek. Gülçeçeğim sen nerede? Ben nerede? Yanımda. Oradan ölsem. Gülçeçeğim. Yanıp koymayın. Ey Tanrım. Men nemeler iştipdim. Men canım sana kurban vurdum. Yeset. Goy Yezrail, men canım alsın. Ey Tanrım. Men canım al. Domrulun canı ada değil. Beset. Domrulun canı ada değil. Beset Gülçeçek. Men canım al Tanrım. Hey Tanrım. Men melligim men nire getirdi. Bu nimettiğin. Gülçeçek. Bu cephaları. Men ye közüm çekmelim. Gülçeçek. Hey Tanrım. Ulu yolun üstüne imaratlar kurdurayın. Ağaç görsem doyurayın. Yalağaçlara don giydireyin. Alsan canımız Bilal. Koysan ikimizin canımızdan bile koy. Yeri. Sadakası olduğumun keramatını ne aydırsın? Bu dine meluğunun oyunu olmalı. Ey Tanrım! Men atımdan öňe çıkan at bolmadı. Hiç kim men atın okumu yarıp bilmedi. Men bilen söwüşde jeng urup biljek pehliwan tapılmadı.
Ne biçim men han oğlundan yegilmeli, Hasan'ı men hanzarımın tüyüğü bilen onun canlar biliyaken şeydim. Ay! Domrul adıllıktan nişan almadı. Han oğlunun başına al. Yoksa canını pida etmeli olsun. Sana uliyin işler araşya. Öllür han oğlunu, öllür. Kurrum sok melgun. Inni men senden sapa kalmalı oğlum mu? Eğer men sen eziyizlin var ya. Domrul, bağlı onu yen. Men sen görsen dir koyman. Ey Tanrıyım. Görýän ağlar wagtyr eşitýän zatlamyň bary. Hyýalymdaky gören bolan muzarlyklarym bilen garysyp, ýüregim lerdana getirýär. Inni öz betbatlygymdan gaçyp gutulup bilmejegim bilýän. Aň bilen kalbymy şeýle özeralyga salamdan soň, takdyryň guly bolup özümi girdap ataryn. Şoň bilen ähli zatlar guturar. Ine sondan soň men öz perişan halimi, ejizligimi görürün. Ne ilhenç bu hal? Hey bolmaz mı kamın soňy? Andurlu. Bu dädem Orkut'un taýagynyň täsiri bolaýmasyn. Dädem Orkut. Yer oğlum özüňe geldinmi? Taňrydan ýaxşy dilekler edip, onun hoş sözler eşitip bildinmi? Ya Tanrı'nın gadabına kalıp bağıtını yatırdın mı? İnne hayti yoldan gider boldun. Dädem Orkut, asıl bu bolan zatlaň ählisi, sen keramatın bilen bolan bolsa ne dersin? Hiç zat bolmat diýip bil. Ähli zatlar öňkülügine galsyn. Meniň üstümden jok bolduňyzmy? Men o han oğlunyň başyna alaryn, hiç kime geçirimlik bolmaz. Mundan meýle size ynanarlyk galmady. Mert bol oğlum. Sen enaň ataň bir günne amanatyny tapşardylar. Yüreğine gar ýaksyn, Allah rahmet etsin. Gelmeli gitmeli dünýä. Ahir ölmeli dünýä. Mert bol oğlum, mert bol. Yüreğine gar ýaksyn. Bu dünýede hasapsız zat bolmaz oğlum. Taňra näme wagt eden bolsaň, şo hyýalyndanam el üzme. Doğru aýdýan Gorkut dädi. Mundan meýle siziň aýdanyňyz bilen bolaryn. Ýön bereýin hanım. Garly dagyň ýykylmasyn. Garly dagyň ýykylmasyn. Kölögelji agasyň kesilmesin. Kölögelji agasyň kesilmesin. Akylly suwuň guramasyn. Akylly suwuň guramasyn. Tanrı sizi namarda mätäj etmedin. Tanrı sizi namarda mätäj etmesin. Ak alyňyzy 5 kelime doga kıllyk kabul bolsun. Ben koşumun edvesin oryan mı? Haydi. Hanımın ölümünü araştınız mı? Ya men kanımın dökülenini görecektiniz mi? Sizin han matırınız zor eken. Men doğan bolsam, bunu bağrıma bassam. Doğru doğan boldum. Men sana öz üstümden güldürmeyen. Ine bu olsa ağlam için. Durun! Oňa degmeň. Ýerine maýdarsyn. Howlukma baýandyrhan. Biraz sabr et. Meni häzir domurlygyň ýanyna bargaýdyn.
Eger domurly bir zat dolaysa, ogru bilen ikisinem diýerini ýere gömersiň. Oň ejilliginden namartlygy zor eken. Gorkudat, kömek et, oglumy halat et. Domurlyň halynyň habar alman, men size hiç kili kömek edip bilmem. Yok, maňa kömek etmeseňiz bolmaýar. Ähli zatlar size bagly bolup durýar. Kömek edin. Yok. Bu zatlar Allah tarapyn bolýandyr. Senem hakatygyn. Toba et han, adamlaryňyzdan toba getirir. Belki de şowlulygyň jomartlygy şu zatlarda jemlenen bolsa ne bileyim. Han, Yaradana taqdim edin. Bolýa men hakatygynaryn. Toba degelerin. Adamlarman toba getirin. Ýöne oglum ölmese bolýa. Maňa kömek edin, maňa rehim edin. Meni ýekede kirarymdan aýyrmaň. Bilýän, Han Matyryň günäsi agyr. Onuň günäsini geçin. Ey gözüm, namart gözüm, muhannes gözüm, gözüm nämeler görýär. Qara dağım yıkılmasın, azyp gelen kazany Taňryň öz soğusun. Yok, sen ölmersin oğlum. Ben adalatyň kapyny açdym. Hemmeni halat etjek bolup, öz janyny ortaga koydun. Muň üçin Allah Taala hatyryň bilen özüňe 140 ýaş ömür berdi. Ýaşyňyz kutlu bolsun oglum. Oğun söwüş bolmady. Ýaşyň mutlu bolsun begim. Qara polat uzguluşlar çalınıp, 3 ýylykly gaýym oklar atylmady. Gaýta hallar toy tutdular. Bir-birini mehrem boldular. Saparlar eğer gorumly aly dağdan açdylar. Araslardan mihman bolup geldiler. Toy saçaklar giňden ýadyldy. Jomartlyk gadany gaýnaty daşdy. İlgüne bereket ýagdy. Şady horramlyk gaýnap joşdy. Domrulbew ýurduny gorady. İl namasyny ilki goýdy. Oy bu boy, däli domrulun kursun. Mana bizden soňra al pereller söýlesin. Ak alynızda 5 kelebe doga kıllyk kabul bolsun.